Türkmenistanyň häkimetleri Arkadag şäherini dabaraly ýagdaýda açmaga taýýarlanýarlar. Döwlet edaralarynyň işgärleri we okuw jaýlarynyň okuwçylary köpçüliklerin çärelere hökmany suratda gatnaşmaly edildi. Öňkü prezidentiň adyny göterýän bahasy 5 milliard dollarlyk şäheriň açyljak wagty barada döwlet medeniýetinde habar berilmedi. Emma taýýarlyklaryň guramaçylary açylyş dabarasynyň 29-njy ýylynda geçiriljekdigini gatnaşyjylara ma'lum etdi. Bu tene Gurbanguly Berdimuhammedowyň dogulun gününe gawat gelýär. Mugallimler, medeni we sungat işgärleri, lukmançylyk işgärleri we beýleki büjetçiler täze Arkadag şäheriniň açylyş dabarasy üçin taýýarlyk görülip geçirilýän köpçüliklerin çärelere bir hepdeden gowrak wagtlap sürülýärler. Tomus diýinjalyş mövsümine garamazdan studentler we beýleki okuwçylar hem repetisiýa gatnaşdyrylýar. Gatnaşyjylar 40 gradus yssyda günüň aşagynda bir näçe sagatlap durmaly bolýarlar. Adamlar günüň aslynda 5-6 sagatlap baýdaklary hem şygarlary tutup durýarlar. Köpüsi muňa çydap bilmeýärler. Günüň yssysyny aýarlaryň, garalaryň we çağlaryň huşuny ýitirýän ýagdaýlary köp bolýar. Dip repetisiýalara gatnaşýanlardan biri Azatlyga gurrun berdi. Azatlyk bilen gürleşen lukmançylyk işgärleriniň söýlerine görä repetisiýa meýdançasynda tiz kömek uloglary nowatçylyk edýärler. Lukmanlara şol ýerde kömek bermek tapşyryldy. Ýöne olara gatnaşyjylardan hiç kimi goýbermeli dälligi duýduruldy. Sepagat uýalaryna zerur bolsa ulanmak üçin arzan dermanlar berildi. Bu gaty ilhinç. Adamlar aýak üstünde durup biler ýaly ulara analgin, stramon, pintalgin ýaly agryň kösestirýän derman berilýär. Saglyk işgärleri derman teristlerini çem gelen ýere ulanmaň garasylmadyk netijeleri sebäp bolup bilmeginden howatyrlanýarlar. Emma ulara şäher açylandan soň näme bolsa şol bolsun. Esasy zat prezidenti adatyn daşary ýagdaýlar döretmezden garşylamak we uğratmakdyr diýdiler. Dip gatnaşanlaryň ençe mesulen söhbetdeş bolan habarçymyz aýtdy. Gatnaşyjylar her gün repetisiýa gidýärler. Olaryň özüni erbet duýmagyna, kroniki näsaglyklaryna we gan basyşy bilen bagly kemçiliklerine garamazdan lukmanlara olary çäreden boşatmak gadagan edildi. Döwlet edaralarynyň işgärlerine gatnaşmakdan ýüz öwürseler işinden boşadyljakdygy barada duýduruş berildi. Bu çärelere gatnaşmak üçin vilayetlerde ýaşaýan studentler hem paýtagty iberildi. Paýtagtyň universitetleriniň studentleri geçen hepdeniň ahirinde ýaşaýan vilayetlerinden Aşgabat'a gaýdyp ýol we beýleki çykdyjylaryny özleri tölemäge mejbur boldular. Repetisiýa meýdançasyna baryp gören habarçymyz gatnaşyjylara prezident Serdar Berdimuhammedowyň geçjek ýolunda nädip hatara dogry düzülmelidiginiň öwredilýänligini gurrun berdi. Olaryň hersiniň belli bir borjy bar. Kim aýdymaýdyr, kim tant eder, kimsi prezidente bagslanan goşulary okar. Hemisi bolsaýaly wasp ediler we türkmen halkynyň adyndan minnetdarlyk bildiriler. Agsak ýa-da beýlik saglyk kimçilikleri bolan adamlar ikinji we üçünji hatarlarda durarlar. Olar şeýdip çärlere müňlerçe adamyň gatnaşmagyny gurnaýarlar. Bu Türkmenistanyň taryhynda iň köp adamlyk çäre boljagy meňzeýär. Dip habarçymyz aýtdy. Canlı diwarlar prezidentiň geçjek ýolunyň uğrunda şeýle-de prezidentiň durjak ýerlerinde bolar. Azatlygyň çeşmelerine görä çäre Aşgabatdaky halkara ahal-tekatçylyk toplumunda başlanar we täze Arkadag şäherinde dowam eder. Gatnaşyjylar 3 kilometrden gowrak marşrut boýunça ýoluň iki gapdalynda baýdaklary we şygarlary götürüp durarlar. Arkadagda ahal vilayatynyň administrasiýasy, ahal vilayatyndaky polisiýa bölüminiň binasy, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň bölümi we salgyt gullugy ýaly bir näçe binanyň açylyş dabarasy planlaşdyrylýar. Bayramçylygy guraýjylar gatnaşyjylara täze şäheriň açylyşynyň 29-njy ýylynda meýilleşdirilýänligini habar berdiler. Döwlet habar beriş serişdeleri we türkmen resmiýetleri Arkadagyň açylyş senesini entek oglan etmediler. Şäheriň dabarala açylyşy halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň dogulun gününe gawat gelýär. 15 ýyllap ýurdun prezidenti bolan Berdimuhammedowyň dogulun gününe gawatlaap ýyllar boýy dürli dabaralar şol sanda iýun aýynyň soňky hepdesinde medeni hepdeligi geçirildi. Daşary ýurtly meşhur aýdymçylar çağıryldy. 5 milliard dollarlyk Arkadag şäheri Köpetağyň eteginde Berdimuhammedow maşgalatynyň ata-baba owasy bolan Ahal vilayatynyň Göktepe etrawynyň Babarap geňeşliginiň golaýynda guruldy.